Cehennemiň azaplarynyň hakynda birini Pygamber Hudaý aleyhisselam peşew etmekligiň hakynda aýtdy. Bir adam cehenneme düşýär. Otam adamlar ondan soraýarlar. Tamam eçegen tüýle çekip gezip ýerler. Joglakylar soraýarlar, sen näme etdiň? Onda aýtýar diýýär, şeýle şeýle men peşewime dadyma gaýym diýdim. Her ýerde oturarmyş-da. Tüwürmek ýok, zat etmek ýok. Ýoluň ugry bolsun, heýlesi bolsun, beýlesi bolsun, amma otur akyny güýç çykyp gaýtýar. Ne-de bir suw ýok bolsa bir sürünmeli, toprak bilen, daş bilen, gaw suratynda ýok. Hemin türi oturyp bar, hem bäzden sen görýärsiň, Hudaý saklasyn. Bir ulukalak şäherlerde dik duran ýerinde ýene peşew atýar, şondan gelip çykyp gaýtýar. Ady musulman, şo direkde Hudaý saklasyn azap berjek. Ol bir adam eke arada tutmasa, arada tutup Pygamber Hudaý sallallahu öz dişinde görüpdir. Ki ne kadar adamlar başaşak, düňderigli, şulan Şu arbaralaryny eňeklerine atlan külen ýadyryp, dargadyp, gan akyp dur diýýär. Pygamber sallam soradym diýýär, bula kim? Bula ol bir adamdan iki arada tutýarlar birnäçe gün. Soramda aradan galan näme etýärler? Hudaý saklasyn, terk etýärler. Ondan soň şu suratynda bir adam gelse, biriniň ýerini hakyny nahak alsa, bir garş ýer, bir adam birini nahak alsa, şu bir garş ýer ta ýedi gat ýere çenli etek şol bala şu agramlygy üzülip, kyýamat gün şol adam boýnuna dakyljak, göter şuny göterýän bolsaň diýip aýtjak. Näce götermeli ony? Adam meger nä nagadar göterer? Şu suratynda azap bar Hudaý saklasyn. Ondan sonra şada Pygamber Hudaý aleyhisselam ýene bir zatlar aýdypdyr. Bir adam bar diýipdir, bir musulman masgara etýär diýipdir. Musulman masgara etýär. Görenini ha-ha-haýlap, bir bir ýalňyşanda şony masgara edip, ýene bir zat edip, oň azaby näparyň boljak? Jennete girmeli, musulman jennete girjek bolýar, ady musulman. Ony bir masgara edip geçen adam, işi şo. Şondan başga işi ýok. O hem ony jennetiň gapysyny açýar diýdi. Falany, gel bäri. Ýörtüp barýar diýip gapyny baglaýar. Hop, o tarapdan ýene gapy açýar. Falany, gel bäri. Ýörtüp barýar diýip ýapýar diýip. Ahyr naumyt bolup galýar. Bir musulmany musulman masgara etmeli däl musulman. La yaskhar kawmum min kawmin. Görseň malahym Hudaý saklasyn garynjykly hemmesini bir ýaga sokup goýberýär. Ýolmaly beýle, keseli beýle, bilýäň, körli beýle. Şu bolam taýfa taýfa masgara etmeklik şuňa şamyl musulman dogan. Kemçiliksiz oba bar, taýfa bar näme? Kemçiliksiz ne taýfa boljak? Her bir taýfada bir kemçilikler bar. Ondan soň aýdyp da oturyp gülüşmeklik musulman dogan, şu musulman musulman taýfa masgara etmeklik bar ahim. Bir adam masgara etmeden beter göňde. O hem näme etmek gerek? Şoň hakynda istigfar etmeklik gerek. Şoň hakynda hemme, şoň garynç taýfa sen bir zat diýseň, haýsy birine mezret haýytmeli? Şoň Hudaý Taala ýalbaryp, sadaka berip, Ýa Allah özüň maaf edewor, men ýalňyşdym diýip de bara häkide almasaň musulman dogan, şonda näme bir etmeli? Ondan şu taýdan şu zatlara habardar bolmaklyk gerek. Bir-biriň bar, gara gülüşjek bolup, bir zat etjek bolup, gülüşjek bolsaň mana kän zatlar bar. Emma beýle bir surat dogry däl musulman.